Istigamat beter möhüm zat. Ýaňy aralykda Müsürde Müsüriň ulamalaryndan ýa Mekgäň ulamalaryndan, galyban ýadyma düşen bir çytar şu metlep okydym. Müsüriň ulamalaryndan biri kitap ýazýar. Mesihiýetiň aleýhine. Şeýle bir kitap ýazypdyr şi, Kül ulamaý Arabistan Hökümeti Arabystan tarapyndan şoňa jaýza berlip, täýin edilip, on sylag hormat edilip, o şo suratynda şyň nezirine hiç bir adam işin ýaly kitap ýazmapdyr. Bu muny ýalykda ýazyp boljakýa diýip bary şyň adyny hewguna ulaltdylar soň soňra. Emma Hudaý Tagalaň ystygamaty bolmasa, towfygy bolmasa adamyň soňy näme boljagy belli däl. Öwräçik gelýär, soram şu keşwerhaý garby galyban Fransa gitýär. Bir mesihi gyzy görüp, şoňa aşyk bolup, beýlesi beýläk, o-da yslamdan çykmaklygy pişnahat berip, küllen dinden çykyp, indi dogry yslamyň äleyhine kitap ýazypdyr. Görýäňmi sen? Adamyň aýandada näme boljagy belli däl. Onuň şo taýdan bir doga etmeli zat, Ýa Alla maňa istigamat ber. Ýa Alla men gaýym duraýyn. Uzak ýolda, bilýäňmi? Ýa Alla maňa soňum haýyr edeweri. Pygamber Hudaýa mübarek dogalaryna gide, Husnel hateme diýýär. Ýa Allah, ýeni Pygamberimiz husny hateman, ýa soň haýyr bolmaklygy barada hem doga etdiripdir bize. Onda şu taýdan şoňa çyndan bilýän zadyna amal edip, kutaýlary istigfar edip, sadaka berip, jobran edip, o şu suratynda bar bilýän zadymyza gaýym durmaklyk gerek. Kemma bada Allah tebarek we taala bizden näme? Towfygyň alamatyny.